Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü hepdanyň jemi söhbetdeşligimizi ýurdun daşyna ýa-da dünýäde bolup geçýän syýasy wakalardan başlamakçy, soň Türkmenistanyň içine dolanyp gelir. Geçen hepdeden şol söhbetdeşligimizde maňa ýazypdyrlar yurtdaşlarymyz Halmuradaga gatyrak gurulmasan sesin pesay gelýärdi. Mene bilmedim nämesinden ya demirinden ya kömüründen ya da Türkmen özüme gatı urulayan sebep kulağıma ağır bolansan guruluşum gatırak onsanım telefonundan bilmesi valumu en yukarı derecede doğru bilmedim nämişin size erbedeştil yani. Olmasa telefonu akıdıp ıssa gorkanlar olacaktı. Şuul konu çıkıştan sonra miyadın aşağına ne iyileştil ya. Şunu sizden hayiş edeyim. Esasy mesela geçsek, geçen hepde yankı Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron, ondan Ýewropaýyň ýol başçysy Ursula von der Leyen, Hytaý Halk Respublikasyna sapar etdiler. Şo ýerde yankı Hytaýyň ýol başçysy Xi Jinping bilen doşup gepleşikler geçirdiler. O gepleşikler näme bilen baglanyşykly? Elbetde ilkinji nowatda şol Orsiýet Ukraina urşy bilen gönden baglanyşykly. Sebäp ondan aňyrky hepde Hytaý Halk Respublikasy şular ýaly 10 sany maddadan ýa punktdan ibaret we ýüzlenme bilen çağırış bilen halk dünýä döwletlerine ýüzlenipdi şol çağırış bilen. Şol 10 punktda näme aýdylar? Esasan şu mahal dünýä ýadro urşunyň ýadro ýaragynyň ullanmagynyň öňü syrasynda gaty howply ýagdaýda dur. Şu howpy ortadan aýyrmak üçin gelin ene şular ýaly menne 10 sany punktdan ibaret teklip bar. Şoň üstüne işläýin dep şular ýaly inisiatiwa bilen çykyş etdi. Şo bilen baglanyşykly mene Ýewropaýyň ýol başçysy hem de Fransiýanyň prezidenti Pekine gitdiler Xi Jinping bilen duşmaga. Sebäp şol 10 punktyň ilkinjisinde aýdylýanda ähli döwletleriň serhetleri midemizdir, ellerilmezdir, üýtgedilmezdir diýip aýdylýarda. Halklaryň özüsleri bolmasa, şol bütünligi üpçün edilmeli diýip aýdylýar. O esasy punktym şol Ukraina üçin geregi şol sebäp öz territoriýasyny ýygyna gaýtaryp almaly, öz serhetlerini täzeden dikeltmeli. Şu barada şu pikir gawat gelýär. Ýöne şu pikir amal etmek üçin ikinji punktda ýam şol birinji punktda ýazylany gawat gelenekdi. İkinji punktda aýdylýany ýa-ni Orsiýadyň Ukraina goşun girmegini Hytaý tarapy düşünmeklik bilen kabul edýär. Sebäp şoňa sebäp bolupdy. Şoň goşun salmagy mezur boldy diýilen ýaly şo salmagynyň sebäpleri bar diýip aýdýar. Hemmejigini ýüze çykaranakdy, ýani umumy söz bilen aýdylýar. Şo sebäpleň üstünde işlemek ýa şo punktda aýyrmak üçin Ýewropaýyň hem de Fransiýanyň prezidentleri Pekine bardy. Peýda berip bilermi ol dostluk? Ýa-ni ýadro urşunyň öňüni alyp bilermi? Şu edilen saparda, şu taýda edilen görüňler. Elbetde edip biler. Sebäp emma Hytaýyň aýdylşyna, ýazylşyna görä Orsiýet bilen sewda gatnaşygy jem öňürýän önüminiň 5 göterimi ýa-da 5%. Galan önüm, Hytaýyň önüm. Esasan hani Ýewropaýyda we Ýewropa döwletlerine. Şo taýda onsoň olara özüne geregin saýlap almalylar. Ya 5 göterim Orsiýady şuun uruş ýagdaýyna bolup duran ýa-da bütün dünýä ýadro ýaragyny ullanjak diýip haýbat atyp duran Putini gollamalymy? Ya da dünýä parahat durar ýaly bütün dünýä bilen sewda gatnaşyklaryny öňkü derejede dikeltmeli. Ya şol sany Ýewropa bileleşigi bilen diýen şol söhbetdeşligiň şo görüňler söhbetdeşlikden eriş argaç bolup geçýärdi.
Elbette Hytaýym özüne geregini saýlap alır. Olar mahal mezbur ýagdaýda dur Hytaý ykdysadyýety olankym ene şu pandemiýa koronavirus derali aşak düşdi. Uruş ýagdaýy bolupdyr. Ýewropa bilelesiga Amerikada ene Hytaýyň üstüne şular ýaly basyş edip dur. Şu ortaýda kömek etmedi. Hani göreli şu duşun neticesi näme bilen tamamlanýar? Ya näme berip biler, onu ine ýakyn wagt ya ýakyn günler, ýakyn aýlar görkezler. Bir daşarky mesele döwletleri ya dünýä siýasatyna degişli meseleler. Ondan geçen hep daýdyp da şol ýadro ýaragyny ullanma howpy bar. Şonu Putin Ukraina uğradıya taktik ýadro ýaraglaryny. O bar, ýa baryp duram Belarusiýa. Lukashenko öýdäýdi, ýaraglar bar. Onu biz özümiz ullanjak diýip ýa-da öz islegimize göre Lukashenko. Ama Putin uğradyny ýok, şol ýa-ni taktik ýadro ýaragy biz uğradyk, biz özümiz şonu gözegçilik edýär. Onu baş adam eýetçiligi bilen akdyň ýa-ni terz aýtdy-da. Ama Lukashenko ýok, şol ýaraglar biz öz isledigimiz şeýle Belaruslar bolup ullanýar diýip. Demek, ýadro ýaragyny bir döwletden başga döwlete bermezlik ýa tawşyrmazlyk ýa-da ýaýratmazlyk aradaky şertnama ýalňyşmasam 1964-nji ýylda gol çekilipdi-de. Şol ýadro ýaragy bar döwletleriň öz arasynda çekilen şertnama. Ene şu şertnamany gönden göne bozýar şu Russiýa Federasiýasy. Onu mesela sen bermäniň bilen o döwletleriň alymlary özü ýoluny tapyp o ýadro ýaragyny döredip biler. Mesela mene Pakistan döretdi. Ilkinji musulman döwleti Pakistan ýadro ýaragy eline bar. Ýöne ol Pakistan o dünýä howp salana ýadro bombasyny atomny bombany taýagalan ýalydyp çepesaga galgadyp durana. Yoksa Pakistan ve Hindistan'ın arasında hani görüp durmur, okuyansınız, görüyansınız, vaktal yankı kanlı çakmışlıklar olup dur iki devletin serhedinin arasında. Yoksa iki devlette de ýadro ýaragy var. Yani olar ullananaklar bir-birisinin karşısına. Yani näme orset haýbatatdy. Ine şu mesele bolupdyr. Dünýä haýbatatýan ýadro ýaragly döwletleriň içinde şu maha ýeketek orset bolupdyr. Onu şoňa etdirelermi, etdirmezlermi? Edenne jogabyny 10 minuda ýetirmän aljagyny düşünýärmi Orsiýet ýa Putin ýa düşünenakmy başga mesele. Ýöne şular ýaly howp bar. Ýöne şu howp ortadan aýyrmak üçin mene dörli terzde, dörli döwletleriň ýol başçylary özlerçe öz bilişlerine görä, düşünüşlerine görä çykyş edýärler. Şonuň üçin mene Macron bilen Ursula von der Leyen Pekin'e gittiler. Näme bilen gutarıp durup üç ýol başyň doşy onu wagt görkezler. Indi ýurdun içine geçdik. Türkmenistanyň näme bolup geçdi geçen hepde de men bir taýda bir agyr tema diýip aýdyn, sebäp bir adam dünýä ýene soň öz ömrüni ýaşap dünýeden ötüp gidýärdi. Her gün ýene Türkmenistanyň dürli künjini görbak yüzlerce, müňlerce adam dünýäsini täzelýär. Ine şolaňdan beri Gurban Gulyň ejesi Ogulabat. Ola meni aýyň 8-ine ýanky Watan Satan programasyny aýdyp berdiler. Ine ejesi ýok boldy diýip. Elbetde bu ölüm meselesi islenip adam üçin bir gowy habar däl. Gynançly habardyr. Onu soňam galy bersede şol ýok bolan benden maşgalasy üçin agyrdyr. O türkmençilikde ata-baba bular ýaly däpde surda bar zatlar şular ýaly pajygaly gynançly ýagdy ýa adamyň dünýeden ötmegini bilen halkyma bolşy ýaly bilşi ýaly gynanç bilen kabul edýär ýa-da şol maşgalan gynançyna goşulýar. Emma bu gede tersine boldy. Men aýyň 8-ine 9-na owany buňanny onu bolýardy. Daňasy görüp otur, dinläp otur, seredip otur.
Gatygen alym dogrusyny aýsam ýurtdaşlar. Sebäp türkmen ata-baba bir-birine şular ýaly ýerde bir himayet edip gelen halkda. Men ýaş oglan kamyny öz bilýänimden başlaýyn. Şo gyzlar batdy bir ýok olan bolsa, kim işe geleni eşdişen ýerine o plan ben ýok bolupdyr ýa plan näme bolupdyr, o awariýa düşüpdir ýa kesellen ýok bolupdyr diýip eşitdi. Tanıyan bolsa, bilýän bolsa, gatnaşýan bolsa, başlygynyň baryp orska dalýa, olam ýok diýen şo taýdan ýigitler maşyna men goramçylyga gidip şo bennäni ýere tapşyryk gaýdardylar ýa gowy gadardylar. Ýörüýti adamlar sogap bolsa nip gidip şo ýok olan bennelere gowy gadardylar. O taýda pulum ýok, peşkeşem ýok, hiç adam ýok diýen şol özüni sogap iş üçin türkmenne bar diýip men öz görüp olalan zadym. Onsoň galy berse-de bir owan ýa bir köçäň syrgynyň uğruny o çetine bir benne ýok olan bolsa seňem erti bürün toýuň bar bolsa şol toýum saklanýardy. Şol benden gyrksa bolýança. Soň urfga dalyp şol ýok olan menden maşgalasynyň urfga dalyp toý tutulurdy. Emma dogan arnaş öz arasynda ýok bolsa bir ýyllabam toýy ýatyrylan ýerlerinden bilýän. Diýjek bolýan zadym biziň halkymy, türkmen halky hem diýerisini hem ölüsini silap, hormatlap bilýän millet. Ýöne şol soňky 30 ýylda halkyň garşysyna alınıp barılan jenaýetçilikli siýasatyň netijesinde halk bugun şol ata-baba gelýän şu däp desturdan göz görteli ýüzlerine botyr. Munyň sebäpleri nämede? Bir hiç kime bir ýanky adam şekilli aýdamy dil bilen aýsak bir hiç kime abra getirjek zat däl, ölüň üstünden gülmek ýa biriniň ölüsine begenmek ýa şatlanmak şan aýdym aýtmak ýa bilemekde şular ýa ýerine ýa-da ýa tutýan adamyň ýa maşgalaň üstünden şular ýaly şertde gülmek biz ata-baba mene eşten zadım däl, ene matamdan aňyrky gelýärlerden ýa-da desturumyzda ýok zatlar şular. Ýöne şuň konuşa bar ana görkezip dur halkymyz. Gurban Gulyň ejesi öldü bolşoňa gynanýan, men Türkmenistanlyny görmedim. Ne ýurdun içine ne daşyna. Ol hökümetiň ol yaranjanlary on elinden ýanky ýalýan haramhorlar men hasap edemem, emma halky tutuşlugyna alanda millet gynanyna ýa duýgudaşlygyny bildirene ýa-da sesinem çykarman oturan gaýtan tersini begenip ene komment ýazýarlar. Gowy bolupdyr, näme bolupdyr, ýa-da şular ýerde atlar. Ve onun oturup oýlanýanda näde şular ýaly bir aňry asylly milleti ölüsine diýersine hormat goýan milleti şu derejä näde şular 30 ýylda ýetirip bildi şuň diýip sebäpler näme şu zatlar at oýlanýar. Bizi ozala alımsız bilimsiz goýdy bu hökümet inni adam bir insana bir mahsus häsiýetleri barda ene şonu men elinden aldy. Näme üçin? Bu näme getirip bilen? Ýüzlerçe gezek duýduruş berdim şol aňyrky jenaýetkar hökümete we şolara hyzmat edýän egni pagonsuzlary ählisini. Siz päliňizden gaýdyn ýa-da soňra gün halk sizi bağışlamaz, siz bilen hiç ýyly soňra bağışlaşmasak gurrun edilmez. Ene şoň aýdym suwutnamasyny halk şuny görkezip dur. Indi düşündiňizdermi halky nä derejä ýetirenini? Indi pikir edip görün. Erti halk köçä çykdy. Haýsy biriňiz şu halkyň elinden diýir syparsyňyz, ha?
Haýsy biriňiz halk wah edip, "Ay bolýa men şoňa geçirimlik edeýin" diýer. Taparsyňyz şular ýaly millet sizin erti. Ha? Sebäpsiz 30 ýyllap şu milletiň depesine şänit döwdüňiz. Ha? Milyonlarça adam dünýäsini täzeledi. Sizin günäňiz, sizin jenaýatyňyzyň netijesinde. İşsizlikden, medisina hyzmatynyň bolmazlygyndan, para peşkeşden, türmede öleni, burlukda ýok olany. Ana Türkiýede daşynlyny mazarlaryň täzeli eme, dünýäsini täzelep ana şo mazarlyklarda eýesiz ýatarlar. Näme olar ýerden ýeke çykdym. Olan howsary ýok, munça milyon adam. Ya bular beýnisini, ýüregine ýazyp goýanakmy sizin eden jenaýatyňyzy? Ha? Siz pikir etdiňiz, Qurban bolsaňyz ýüzlenýän ştaýdy. Oğlum bilen, ikiňiz, tohumyň bilen, daş töwereňdäki gorosulaň bilen, goşadyrnak içindäki ýal ýagylaň bilen ählisine ýüzlenýän. Siz pikir etdiňiz, halkyň jany demirden, sizinki etten ýasalan, halkyňky öleni siz hywan ölençede ýok ölüsi, ha? Emma sizinki ölse bütün dünýä jar etmelimi? Bütün Türkmenistan matam tutmaly. Ählisi ýanky erkekleri tahyýaly, aýallary başy ýalyklym, dady bidat dip ağlamaly. Sen enataňy şeýle urwan. Sen kim aslynda? Ya sen enen atan, sen ýok eden halkyň enatasynyň nämesi üýtgüş, ya nämesi artykmaz? Ol 8-nji apreldaky Watan Satan programasyny o diktoryň okap oturan sözleri var. Oglabada bagyşlap, on eden gahrmançylyklaryna bagyşlap. Şoň 1% hakykata gawat gelene. Yurttaşlar, ählisi ýalana. Ol Türkmen halkynyň iksany, jellatyny ýetişdiren zenany siz gahrman diýen bolsaňyz, onu öwüp arşa çykarýan bolsaňyz, onda sizin özüňiz kim? Men şu aýalyň ölümini beýenýänlerden tapawutlykdy men gynanýan. Hakykatdan. Näme üçin? Ol entäk ýaşamalydy. Ta halk ayağa galyp, ene on ogluny, aktygyny, gyýlaryny, ahly tohumyny ene suud edip jezalandyrýança. Öz gözü bilen görmeliken bu dünýede. Soňra ölse öläýsin. Ýöne görmeli. Ol entägem aman sypdy bu dünýeden, şu zatlar görmän gitdi. Ene men şoňa gynanýam. Garnyndadyna da. Ene şular ýaly bir sada hem yumşak halkymyzy şu derejeye ýetirdiňiz, wagşy derejesine. Täpisasan öle begenýän millet men görmänimdi. Ýöne bizden şu simptom ýüze çykdy. Binemen anlady. Sizin hiç biriňizi halk bagyşlamady. Ola eline yaragy bolmasa, eli bilen siz boğup taşlar. Ya dişi bilen bokurdoğunuzu çalarsın zamanları. Sebep yetirdiňiz de halk şu derece. Pikir etdiňiz, bu halk ölüp öz-özünden ýere siňip gider. Ýok, beýle zat bolmaz. Sebep Türkmeniň ganyna bar zatlar. Siz näçe aşak basdyňyzça şonça da garşylyk güýçlenýär. Ahyr bir günem mewjat çykarna köçelere. Şonu görersiňiz. Hiç kim yetişmesin dadyňyza. Sebep eden jenaýatyňyzyň çägi ýok. Hiç kim sizi bagyşlamaýar. Bir ölen adamy getirip ýa-ni respublika meşwerini gahrman edip görkezmek Günahil beýle bolanamy, on bilýän tanýan adam ýokmy olabady. Ol onlarça ýyllap o alyp satar bolup, o ıskalatlardan ýeňseden çykarlan harydy akydyp jygyrlykda 2-3 sesini ýelmäp oturan aýaly bugunky Türkmenistanyň gahrmany. Ay ene başga ene ýokmy? Ha? Ozal bagyşlan
Hani yemani Gurban Sultan çıkardılar. Ene ahli Türkmenin ejesi şodu. Hawa. Ene şunu mene aprel ay şol Gurban Sultanyň aýyna hawa. Ene muňa mene oglabadyňa böleni. Näme halk ýatdan çıkaryndyr öýdýäňiz. Öz ejesine eje diýdim bu halk indi gel Gurban Sultan bilen oglabady eje diýer ýa. Ya öz atasyna ata diýdim mi Niyaz bu atamyz diýeni. Häzir hem ýazyp otylar. Bar. Yatan ýeriň ýakty bolsun atamyz. Öz jelladyny ene şular ýal alqyşaýdy ýa. Tamam. Bu halk ne derejelere ýetirilipdir özüňiz bir pikirlenip görüň. Ene şeýle. Şoň üçin men o halkyň şu mahal Gurban bolyň ejesiniň ýok bolmagy bilen diýen sözleriniň hemmesini men düşünmeklik bilen kabul edýän. Sebäp halkyň bagry ýanypdyr. Şeýle. Siz hana Türkiýe çykardyňyz 60 götürmeni ýylatyň. Inni olar özüni ýere çörek tapanak otaýdy. İş ýok, aýlyk ýok, güllük ýok. Ýygyna giderede ýagdaý ýok, ýygyna dene aşçagalary. Siz näme pikir etdiňiz? Bu halky şeýdip açlygyndan gyryp gotarar etdim. Ýok, jogap bermeli ýeri gel. O dünýede derse şu dünýede jogap ber. Indi ogullarym dastada geler bolar. Görnüp dur. Sebäp ýurdun içinde adamlaryň düşünjesi gün-günden ötgäpdir. Gün saýyn. Adamlar düşünüp başlady. Gelejeginiň ýoklugyny. Gelejegini ýakty gelejegden göreş bilen öpçün edip boljak. Şonu düşünýän adamlar. Onsoň ýalbar ýakar bilen, höre köşe bilen bulary adalata çağırmak bilen bir düzeljek adamlar däl. Bir jenayetkar. Ondan jenayetkar topara diýmek, düşünürmek mümkin iş däller, ýurtdaşlar. Olaryň etmejegi görnüp dur. Hakimetdenem gitjekler. Ondan halk näme etmeli? Diýen sonra orta çykýar. Şolar gider ýal etmeli. Gitmese kökü damarlaryny sogurup zyňmaly. Şolar halky edip zyňyşýar Türkiýe ýa beýlekler ýa o dünýä çalşyrdylar da milyonlarça adam gitdi. Soňra şolar garaşsyzlyk diýen ýyllaryny. Armanlyja gitdi adamlar. İnternet ýaşamal adamlar ýok bolup gitdiler. Hani Türkmenistanyň ösüş aýdyňyndy. Eger şular halky gyrmadyk bolsa, genosid etmedik bolsa, hanonda Türkmenistanyň ýylaty. Men öwran her aýda diýen ýal gaýtalap aýdy. 91-nji 89-njy 91-nji ýyllar aralygyny Türkmen 91-nji ýylda geçirilen ýylat ýazygyny ene bizde 3.840.000 adam bardy. Barmy şu şol adamlar ýok. Özbekistanyň 17 milyona gola ýylat bardy. Bugun hana 32 milyon özbekler. Olaňam durmuşy ýemedäl. Ýagyp ýpekýän şol diktator Kerimovň döwründe. Ýöne şol millet öňüp, ösüp, ulanyp, köperip bildi. Hani bizim ösende. Ona şu iksan diktatoryň hökmere warlygy netijesinde dem halkymyzyň ýer ýüzünden ýetip gidip barmagy. Biz ýetip gidip barýan millet ýurtdaşlar şoňa dogry düşünüp. Öz ýakandan tutýança, öz maşgalaňa gelýänçe, öz pikir edýäňiz ölümdiňe olan başyna bar ýa, goňşuň ýa, ýene bir ýa tanamayan adam. O şeýdip ýeke-ýekeden ýekelikde bizim halkymyz hana pürrelep çykdylar bular 30 ýyl. Nähil kabul edýän bolsaňyz, aňyrky tarap şol hakimet basyp alan jenayetkar topara ýüzlen baýdy. Gördüňizmi? Halkyň size garaýşyny. Garaşyň, ýene biraz wagt galdy. Soňra görersiňiz tomaşany. Türkmeniň bir sözi bar, maly, başı ölümli maly talanlady. Şol geldi siziň başyňyzdan. Gireri deşik tapmarsyň. Şonu aýdýan. Bolýa watandaşlar yurttaşlar wagtyny kän alyp oturmaýyn. Menim ağzımdan ütköşük sözler çykmasyn şu mesele boýunça diýip oturaýyn şutaýdy. Sebäp
Bir halkymyz şu derejä ýeterlerine yüregim bayılıpdyr. Yüregim bayılıpdyr. Hanynny şol mescitlerde halkyň öňüne çykyp ommalyp duran mollalar. Aýdyňyny şu halka. Şu zady diýmek, aýtmak günä diýin, näme diýin? Ýöne şonu aýtmazdan ozal şu halky nä derejä kim ýetirdi şonu aýdyn. Götüňizde gaýratyňyz bar bolsa, bir topar beýnamyslar. Size de gezek getirdir berin. Mescidin kapısyna nätleme diýär borsun. Borun hemme vatandaşlar, yurttaşlar sağ oturun. Indiki duşuklara şel hemme öňüňde sağlyk.